Pälwanlar, orta size garaşýar. Birinji tapgyra dört sany uly goýun goýulýar. Essalamu aleýkum Azat pälwan, abraýa. Salowmaleýkim. Gowmy ýagdaýlar? Aly pälwan. Şatlyk näme Öwezgeldi pälwan. Belli pälwan Nurýagty pälwan. Garrady onda-da ýaşlara bu baýrak beren akýan. Baýruş pälwan. Lebapdan Wepa pälwan. Gowmy ýagdaýlar? Nurýagty pälwan Mary welaýatynyň Türkmen Daşoguzly güýçli pälwan, gapdalyndaky hem Aly pälwan şal bilen tanalýan Janahyr obasyndan. Nurýagdy pälwan aňyrsy gara uzyn iş Mary welaýatyndan. Aly pälwan Gyzlarbatdan. Dar gursak bolsaň, gaharlanyp gyjyrdap dursaň göreşip bolmaýar Çary pälwan bilýäň-ä özüň. Geçdiň-ä o ýollary. Giň bolmaly pälwan boljak bolsaň. Ana, adamlar Aly pälwan gaty güýçli şu wagtçy ýaş oglanam. Janahyr obasyndan Aşşy garaň ogly Aly pälwan owadan göreş görkezdi. Gelýär ikinjä göreşjek pälwanlar bir ädim öňe çykýar. Adamlar ine Daýanç pälwanyň öňünde duran bärki garaşyk Daşoguzdan Nury pälwan. Gapdaldaky hem Balkandan Aly pälwan. Aly pälwan, Nury pälwan Daşoguzdan gaty güýçli oglan şu Nuram. Tanyş et Meýlis pälwan, gök köýnekli Kuwwat pälwan, Gökdepe, gapdaldaky hem Tejenden. Aba daýhan Tejenden Begjan pälwan. Aly pälwan göreşini dowam etdirýär. Gowy pälwan Aly pälwanam. Ine. Tejenden pälwan, ha. Balkandan Aly pälwan adamlar. Ikisem Türkmenistanyň iň güýçli oglanlar. Agramlaram deň. Inelekeş Tejenden pälwan, Balkandanam Aly pälwan. Garryň ähtdämi? Garrymy? Magtymguly şana garrylyk barada bir söz aýdypdyr. Kyrkda gaýnan köpükler ellide siýlip başlar, ýigidiň ýaşy iki 30 aşaga iýlip başlar diýýär. Tüweleme! Tüweleme, gowy pälwanlar. Gaýrat ediň, kuwwat. Eme, Begjan pälwan azabyňyzy puç etmäýliň, göreşäň oglanlar, gaýrat ediň. Adamlar Aly pälwan boldy. Balkandan gelen, Gyzlarbatdan gelen Aşşy Garagol Aly pälwan boldy, göreşini dowam etdirýär. Finaldan soň Aly bilen diýýär, ýykdy-ýykylmady pälwan göreşip bersin diýipdirler. Kiçi Aly saňa haýyş etýändirler. Aly kazy alýadam. Adamlar göreşýär ol oglan. Kabul diýýär. Gel final. 22 pälwanyň içinden finala çykan Balkan welaýatynyň Gyzlarbat şäherinden Aly pälwan, gapdalyndaky Gum Balkan welaýatynyň Gumdag şäherinden Arslan pälwan. Final. Kim ýyksa ogşa alýar ýykylana. Oglanlar ine şular ara. Diňle oglanlar birje. Hä, birje tanyşdyraýyn ýaňam aýtdym. Balkan welaýatynyň Gyzlarbat şäherinden Aly pälwan, a Arslan pälwanam Balkan welaýatynyň Gumdag şäherinden. Toý ýeri, ýykana bir ogşuk baýragyny berýär, ýykylana-da 1000 manat. A. Eşidýäňmi? Toýçulyk diýip gaýrat ediň. Pälwanlar, halk köpçüligi siziň göreşiňe seretýär. Şeýle gowy göreşdiňiz, indi azajyk ýerde özüňizi minusa düşmejek boluň, gaýrat ediň. Sora. Arslan pälwan göreş. Elleş. Elleş köşeşiň elleşiň gujakla elleşiň. Ine bol şeýdip. Şeýdip çözülişler gawy bolar. Toý gutlag. Arslan pälwan, dastoýyn göreşýän ýigitleň biri toý. bilen. Pälwançylygyň harakteri bilen üýtgeşik oglan. Oglanlar 22 pälwan bilen Aly pälwan nesip etsin. Orta girmäýli. Al. Aly bana bir bir minut. Bir dynç alsyn oğlum Aly bilen. Al. Elmydama toýuňy Hayır, kutlu olsun. Kutlu olsun. Nesip etsin oğlum. Oğlanla dastoyun uğraştı Aly pälwan bana de. Haky. An ortan boşadın birje. Ortan boşadın. Indi oglanlar şu Aly pälwan dynjyny alýança bar-a, birje göreş göräýli. Aly bir Aly dynjyny aldy. Dynç. İşte birje göreş göräýli. Ortan boşal. Görüşdü aýak bolýar. Pälwan bilen äho bolmaýar söz etmeň aýnym. Söz söz bolýar. O bolmaýar. Şu şu görüşmeli. Gel ortak bolly gel. O bolmaýar. Söz söz bolýar. Görüşjek bolýar, görüşdürer. Pälwan gel ini. İyi geldi. Yine üç. Oğlanla gayret edin. Atabaýyň dosty Garagandan Juma hälem goýupdy. Juma kän bolsun toýy. Bir eliň galdyr. Ömrüň bolsun, sag bol. 800 manat boldy. Toýuňyz kän bolsun oglanlar. Oglanlar ýykmak, ýykylmak göreşiň öz edeket awal aňyrdan gelýän däbi. Bir ýykmaly, biri ýykmaly. Ýöne iň esasy zat adamkärçilik ýokarda bolmaly. Pälwan, gowy oglan, harakterimiň pälwançylykda. Aly pälwanam aşşagaraň ogly. Belli pälwan ikisem. Haýsy yksa adamla nesip etsin. Pälwançylyk türkmeniň ganynda bar, aňyrsyndan gitýär. Türkmen halky öz pälwanlary bilen buýsanypdyrlar. Nirä baranda-da. Pälwanlary bilen. Adamlar Aly pälwan özüniň pälwanlygyny subut etdi. Bu elleşik boldy. Adamlar bir jümüt bärik geleýliň. Ine adamlar, Aly pälwan öz pälwançylygyny 22 pälwanyň içinde subut edip aldy. Halk köpçüligiň haýyş edip ýene zakazy göreşip berdi. Şu günki toýuň iň owadan, iň güýçli pälwany Aly pälwan. Ýene-de bir toý gutladaýlyň, onam göreş tagama sowulýardy. Oh, bak. Bagtly bolsun ýaşsyn. Dünýä gazalam aýtjak diýe. Indi pälwan, pälwanyň toý gutladyn adamlar ýaňam aýt. Kalbyň bir ýykylan. Bu da birnäçe oşuklar alan pälwan, toý gutlasyn. Mert pälwanyň biri. Adamlar toýda sagaman sowuldy, lawuly.